Halkara parahatçılık we ananşmak ýylyna hemde türkmen keşteçilik sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl meden mirasynyň sanawyny girdilmegine bagyşlanyp kurulan türkmen keşteçilik sunugaty milli mirasymyz adly bähleşiň jemleji tapgyryna ýurdumyzyň etraplary, şäherleri, soňra bolsa vilayetlere hemde Aşgabat we Arkadag şäherleri boýunça geçirilen detlapky tapgyrlaryna ýeňji bolan denanlar gatnaşdylar. Vilayetleriň hemde Aşgabat we Arkadag şäherleriniň herti boýunça 14 denan jemleji tapgyrda çykyş etme hukuk kazandylar. Bähleşe gatnaşçylar ähli şertleri ýerine ýetirip, uky başarnyklaryny we dehinlerini görkezdiler. Şeýlekem bähleşiň jemleji tapgyryna gatnaşyjylar öz ellerinden çykan el işleriniň sergisini gurnadylar. Sergide gadim milli nagşlardan başlap berqärar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne laýyk gelýän gözel täze nagşlar görkezildi. Türkmen keşteçilik sunugaty milli mirasymyz adly bähleşiň döwlet derejetindäki tapgyry tamamlandy hem onuň jemleri jemlenildi. Bähleşiň ýeňjileri hemde oňa işiň gatnaşanlar Türkmenistanyň Denanlar birleşiginiň merkezi eňeşiniň Kärdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň hemde UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň hormat hatlary hemde gymmat bahaly sowgatlary bilen tyýlaglandylar.